Ondan sonra-da, käwagtda bir şöbe bolýar musulman doganlaryň arasynda. Diniň muhtelif şöbeleri bar. Dinde kän şöbeler bar. Jemaat tebligy bir şöbe, hüjre bir şöbe, karyçylyk bir şöbe, sopçylyk şerigata görä bir şöbe, mekdep bir şöbe. Şu diniň muhtelif şöbeleri bar. Ha, şu diniň her şöbesinde-de muhtelif ynsanlar gerek bar, hem el-ele berip zähmet çekmeli. We diniň bir şöbesi şi, şu-da dinden we şu-da diniň mehnetinden. O näme? Ki diniň hakynda, diýanatyň hakynda salynýan şubuhatlara jogap berilmeli. Indi häli sen görýärsiň-a, Jamaat tebligiň aleýhine jüdägäne bir jözbe, Maturidi, Eş'ri küllen gumrahi diýip jüdägäne bir jözbe, Dýubend, Pakistan, Hindustan, Belüçistan bular sertaser gumrahi jüdägäne bir jözbe. Indi häli zahyran meň kitabym hakynda ýazypdyr, Ähli sünnet wel jemaat Henefi mezhebiň muhalyfyna jüdägäne bir jözbe. Şulaň mukabylynda eger jogap berilmese, hut musulman Henefi mezhep musulman doganlaryň özi näme etýär? Şeke düşýär musulman dogan. Ozam şuny dogry düşünmeklik gerek. Hemçinaniki Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda aýtýar, Mined-dini keşfus sitri an kulli kazib. Şu-da dinden diýýär, bir ýalan allap, Ýalançylyk bilen orta keşf gaty boryl edip bir si barah metalyplary Henefi mezhepde şuda bar şuda bar diýip ýalandan bir si mesaly orta gelip oklaýar bir diýe. Wa an kulli bid'iyin ata bil ajaib nagadar zatlar bezahyr din bolup milletiň arasynda bedgat bolup ýaýrapdyr zahyren sünnet zahyren din görnüp dur diýe. Şuny gelip açyklamaklyň şunuň bedgatlygyny we şunuň sünnet däldigini sabyt etmeklik Felewlâ ricâlun mu'minûne lehuddimet, Şu-da dinden diýýär, o hem şeýle bir adamlary, imanly adamlary bolmasa, ki şi ýalançyň ýalançylygyny açyklamasa we bedgatyň bedgatlygyny, sünnet däldigini açyklamasa, näme bolar diýýär, Lehuddimet sewâmi'u dinillâhi min kulli janib, Diniň, yslamyň, Allanyň dini ýerlin-ýerlin ýerden nämedir diýýär, küllen çaşyp, dargap gider diýýär musulman dogan. Ozam şulam bir diniň bir şo.